Salam alik miras tele elimle tomuş ediyen mehriban doğanlar edi birleşler. Mehriban doğanlar biz miras tele elimizin döretücülük toparı bilen Balkan vilayetinin Magtumul etrafına mihmançılıkta. Magtumul etrafının daş dögörüğünü daha gözellikleri kurşav alya. Bu yerde şahirlerin koşularına vasp etirilen belent dağların, gayaların, gar erep odan gözellik emele geldi. Temiz hovası dağlardan öwsýän şemal, ýaşyl donu bürünün meydanlardaki otların, maysalıkların, oğudan gülleriň iyisi bilen sazlaşıp tebigat öz gözelligini dörediýär. Mehriban doğanlar şu ýerde duran yerim Magtumul etrafynyň Gerkez owasy. Gerkez owasy biziň dünýä akyllarymyz, danyş şahyrymyz Magtumul Pragynyň ýaşak geçen owasy. Soňy dagy, çenler, hasar, müň hasraty görün dağlar diýip şahyryň goşky setirlerine wasp etirilen. Bu dağlara seýnedende ajaýyp aýdym gözüňde janlanýar. Qarrağana mihman barsan uzavuni geren dağlar Soňdagy çenler hasarlyň hasraty gören dağlar 2024-nji ýylda halkymyz uly şatlyk şowkuny dawara bilen beýik akyllarymyz dünýä edebiýatyna görnükli ýyz goýan danyş şahyrymyz Magtumul Pragynyň 300 ýyllyk toýuny uly ruh welentlik bilen bellek geçdi. Magtumul Pragynyň ajaýyp ýerkeli, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyzyň gatnaşmagyna köpet dağın gerşinini açılıp ulanmagy berildi. Akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň medeniyetlilik toplumuna dünýä akyllarlary, filosoflaryň, ýazgy şahyrlaryň bir näçe heykelleri gurşap alyp köpet dağın gerşini dikeldilen Magtumul Pragynyň ýadygarlygy biziň türkmen diýarymyza syýahat edýän ähli jahan keşdeleri, syýahatçylary, mihmanlary özüne çekýär. Ýazgy şahyrlaryň alhamna alham hoşya. Gahrman arkadağımızın tagallat bilen Magtumul etrafına Magtumul Pragynyň adyny göterýän muzey açılıp ulanmagy berilip, bu etrafa gelýän jahan keşdelere, syýahatçylara şul etrawyň Magtumul Pragynyň ýaşak geçen ýoly, onuň ýaşan ýerleri, onuň dogduk mekany Gerkez owasy barada bir näçe maglumatlary, onuň döredijiliğiniň ýadan eserlerini özüne jemläp, bu ýere gelýän syýahatçylara gollanma hükmünde hyzmat edýär. Dana şahyrymyzyň ajaýyp setirlerini, Magtumul'in iyilinne, bilbil sayrar gülünne, iyilulusun dilinne, menin miskin hadisim deyip, dana şahyrymyz öz ýaşan iyilinin toprağını bellek geçýär. Mehriban doğanlar, ynha görüşmek ýaly bu yerden dağ gerşlerine akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň keşfi görünýär. Akyllar şahyryň her bir goşky setirleri Gerkez owasynyň ýaşaýjylarynyň dillerine destany öwürlüp, bu ýerde ýaşaýan halk şahyryň goşgularyny ählisinden ýaly ýatdan bilýärler. Şeýle hem bu ýerde ýanglanýan aýdyň, sadyň, hengem, owazam üýtgeşik şahyryň dağlary singen keşfi bu ýerdäki ýaşaýan ähli halkyň alhamyna alham moşýa. Bu ýerde ýanglanýan ajaýyp aýdym sarlaryň hasy owazyna owaz goşýar. Mehribanlar, gepleşigimiziň bu gezek sany Balkan vilayatynyň Magtumul etrawyna ýadyk edip size getirmegi makul bilip.
Bizde Magtumul etravynyň Summor halk folklor toporynyň ajaýyp çykyşlaryny, aýdym saatlaryny size getirýäs. Halkyň milli däp desurlaryny, edim malamlaryny, milli aýratymlyklaryny özüne jemleýän folklor sunugatyndan, tan sunugatyndan söhbetçän döwrora pepleşigimiň täze sanyny mehriban doganlar biz Balkan welaýatynyň Magtumul etrawyna ýadyk edip size ýetirýär. Inham biziň oturan yerim Magtumul etrawynyň bir ogadan dağ etegine, dağın gerşine ýaýlada depe çykyp, men ýanymda Summor halk folklor toporyna ençeme ýyllar bäri zähmet çeken biziň halipalarymyz, medeni sunugat ustaatlarymyz, biziň ýaşajyk, biziň gyýjagalarymyz gatnaşýar. İlki bilen şu gepleşigimizde gatnaşýan Summor folklor toporynyň agzalaryny hemmeňizi hoş gördük diýetimiz gelýär. Mehriban doganlar, Summor halk folklor topory 1978-nji ýylda Summor nagmalary ady bilen döreden ýylyndan başlap häzirki gününe çenli halipa hökmünde medeniýet işgärlerine Summor halk folklor toporyna zähmet çeken folklor sunugatyny milli däp desurlarymyzy ulusatlyk bilen ýerine ýetirýän gyýyt gelinlerimizi ençeme ýyllar bäri halipa bolup ýören watana bolan söýgüsi üçin medalyň eýesi Hajat Murad we Inhamen ýanymda otur. Halipa
Biz dörecilik toparymyz bilen Summar halk folklor toparymyza geldik. Ha, toparymyz ençeme ýyllar bäri halkymyzda geçirilen toy bayramlarda çykyş edýärler. Gahrman arkadaşymyz, arkadaşly gahrman serdarymyzy begenler gelýärler. Elbetde Summar halk folklor topar diýilende biziň ýurdumyzda megerem tanamaýan ýok bolsa gerek. Sebäbi hymly, lälesi, monjugatdysy bilen halkymyzyň bir illeşlerimiziň ýüregini ýereden folklor topar. Elbette bu folklor toparda siz has halipa hökmünde döredilen günden başlap şun küne çenli şu toparda bir zähmet çekip gelýäňizde döwrap köpleşigine syna diýen illeşlerimize şu toparda bir geçen ýoluňyz barada gurrun berseňiz başdyna. Men Summar folklory göräni bäri folklorda çykyş edip gelýän bizim Summar folklor toparymyz 1978-nji ýylda döredildi. Summar halk folklor toparymyz 1980-nji ýylda daglyk ülkeleriniň arasyna geçirilýän festivala gatnaşmana hukuk kazandy. Şu taýda 14 döwletiň içinde bizim Summar folklor toparymyz özüniň lälesi bilen, ıhhymly bilen, monjagatdylary bilen Türkmeniň milli däpde surlaryny tahnanyň üstü bilen halka ýetirmekde ajaýyp çykyşlar etdiler. Şu taýda biz ýeňiş gazanyny gyzyl palta münasip boldyk. Ondan başga da biziň saz gurallarymyz, tüýdüklerimiz, şolaryň hem özüniň aýratyn bayraklary aldylar. Men şondan bäri Summar folklor toparyna gatnap gelýän. Şol Polşa döwletinde daglyk ülkeleriň arasyna geçirilen bätleşe gatnaşan wagtlaryňyzda siz näçe ýaşyňyzdadyňyz? Şol wagtlar men ýaňy mektebi guturup 17 ýaşlarymdaky gyzymda. Şondan bäri men şu Summar folklor toparyna gatnap gelýän. Häzir küneçeli döwlet derejesindäki, vilayet derejesindäki geçirilen her bir çärelere gidip şolaryň çykyşlaryna gatnaşyp sag bolsalar münasip bolup gelýär. Uçak olmuş onun bakar yadlı
Halipa, Summar halk folklor topory diýilende bir ýurdumyzdaky beýleki toporlardan ençem aýratynlyklary bar da. Şaýtepleриňizde, geýen liwatlaryňyzda şeýlek hem şu folklor toporuny ýerine ýetirilýän çykyşlaryň heň owaz aýratynlyklaram bar. Şolar dogrusunda da ileşlerimizde bir gurrun berseňiz. Keşte yaka koýunuklarymyz keteni, geň görerdiler, uzun saçly gyýlar, saçlarymyzy gelip çekip görerdiler. Şu öz saçlarıma saçları dämi diýip dänini. Gyýlarymyzyň saçlary uzundy, çykyş etip geldikde şo taýda. Şaýteplerimiz bilen awwa. Her ýeriň öz tebigatyna mahsus çykyşlar edilýärdi. Ine şu wagt ıhmyl oýnarlaryna bir wagtlar diýýärdiler şonu. Iki tane atın hereketi edilýär diýip dänini. Onuň dağ yurtlarının çıkışları sesleri katı bolýar. Dağa yanlanıp gidýärdi. Ana şonu hügüdülerimiz görýärmi? Bir öýüň içinde pesay gidýär, a beýlekisi dağda aydandan soň yanlanıp gidýär. Şonu da iki tane hügüdi goýuldy şol yanlansyn diýip. Ondan başga da owamyza mahsus bolan monçy gatdylar oýnalýar. Gyýlar öz aralaryna, gyýy halkyny hem öz ýürek sirini şeyle aytıp bilmeýärdi, goşgyň isi bilen beýan edýär. Şonu şu monçy gatdyda ala dağdan aş degil, beştimenden geç degil. Günnüýdeliň degmese giýje ýola düş degil diýär. Şonu da ine biziň dağlarymyzy hukman mysal getirilýär-de öz tebigatyny. Tebigaty şol ýerine ýetirilýän çykyşlardaky dentlere salynýar. Hawa. Ine şolar ýalyk çykyşlar çykyş edip geldik biz. Şu wagtda çellem şolar ajaýyp çykyşlar bilen halkyň söýgüsini gazanyp berler biziň Summar halk folklor toparymyz. Halipa Türkmen halkymyzda gahrman arkadağımız Halipa şagirtlik ýoluny açyp berdi. Halipa özüne bir näçe şagirt ýetişdirse, siziň öz öwrenen bilýän zatlaryňyz hem biziň ösüp gelýän ýaş nesillerimiz öwrenýär. Hem siziň özüňiz elbetde bir näçe şagirtleri ýetişdireňizde de öz bilýän zatlaryňyzy hasan bir nesillerimizi ýetirmekde de özüňizde de ajaýyp duýgular geçýän bolmaly. Ine men gatnan döwrümde şol döwürde 35 sany adam gatnatdy. Men şol adamlaryň hemmesini men özüme halipa hasaplaýan. Şolardan men gaty köp zat öwrendim. Häzirki wagtçyly çykyş edýän gyýylar menden gelip bir zat sorasalar men bildigimden, oňurdugymdan şolara düşündirýän, aýdýan sahnada ine şuýletseň, gowul edip, ine Gülşat Çarybaba, Laçyn Durdybaba, Ogul Sapar Welibaba, Fatma Sapargulybaba, ine Gowherşat Aşyrova bir näçe gyýlara ak ýüregim bilen öwredýän, ine hymmaly eýil oýnamaly, monçy gatdyny beýil oýnamaly, ine ýararlyny şuhyletip aýdyň, ine şolar ýalyk zatlar menden sorasalar, men şolara elmydama kömekde bolup durýan. Olam elbetde näme? Hem täze bir sungat eserleriň ýüze çykmagyna şeýlek hem ýaş gyýylarymyzyň, gelinlerimiziň hem häzirki döwre görä bir öwüşgün çaýyp şol gadymy folklor sungatyny magtumul etrawynyň öz tebigatyna, toý diýip desturlaryna öz içine alýan, şoňa gawat gelýän diýip desturlary halka ýetirmeklik de ýetirmezlikden nişan bolup durýar. Summar folklor toparymyz gyýyz gelileriň edýän diýip desturlaryny sahnaň üstü bilen halka ýetirýärse. Ine şu taýda öleň aýdylýar. Şonu erkek adamlaryň ýok ýerine öz aralaryna bäsleş geçirýärler. Agamdyrow, gyňyrdyrow diýe. Şu goşgyny aýdýarlarym, ýygynyň şu agalarynyň şu gyňyrdygyny, şonu eşitmeseler şolar diýen ýaly äheň bolmaly. Şeýle pikir edýärse, şonu şeýdip öz aralaryna bäsleşip, onuň gyýyz durmuşa çykarýarlar. Çuňurgy ýa daşasaň ýiter gider ejejan, ýa diýlere gyýy berseň ýiter gider ejejan, agamdyrow, gyňyrdyrow. Şonu enata şo zatlary duýup, men çagamyň göwüne degýän o diýip, şolar ýaly pikir dörüyen wagtlaram bolýan ekenne. Şolar ýalyk edip bize gurrun bererdiler. Biz hem şolardan özümizden, ullardan eşiten zatlarymyzy şu wagtky folklor toparynyň ýaşlaryna aýdyp düşündirip berýäs, öwredýäs şeýdip däni. Bu gyýylara näme gelecekde şu Summar halk folklor toparyny öňe alyp gitmeli. Ýyllardan ýyllara nusxasyny ýitirmän, şaýteplerini, sözlerini ýoýman, geljekki ýyllara aşyrmaly. Biziň ýaşlarymyz bolup durýar. Hormatly prezidentimiz arkadagymyzam aýdy, biziň milli däp desturlarymyzy, edim gylymlarymyzyň inniki geljek ýaşlary gyşyrnyksyz ýerine ýetirmeli diýip
O da esasım medeniyet sungat işarlarının payını düşüyor. Hormatly prezidentimiz ýaşlar biziň gelejegimiz, gelecekdiňi ýaşlar bilen biziň watanymyzyň ähli wagtda ösüşlerini has öňe alyp gitmeli ýaşlarymyz diýip her bir çykyşynda da bellek geçýär. Diňe bir sungatda däl, ähli wagtda özleriniň halipasy bolmalygyny, şeýle hem şu halipadan öwrenen zatlaryny dowam etmeliliginiň aýdym suwtnawasy bolup durýar. Bizi şeýle ajaýyp döwürde, ajaýyp zamanada ýaşadýan, bizim milli däpde surlarymyzyň dowamatynyň dowam bolmagyny halka ýetirmekde bize giň mümkinçilik döredýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza biz köp sag bolsunlar aýdýar, ýaşlary uzak bolsun, alyp barýan döwlet ähmiýetli, ýylt bähwetli işler mundan beýanada rawaçlyklary beslendin. Köp sağ olan Halipa, Hacet Muradowa, arzularyňyz hasyl bolsun. Näşe ýaşlarymyza öz bilýän zatlaryňyzy öwretmekde, folklor sungatynyň aýdylyş ýolunyň ýerine ýetiriş ýollarynyň inçe sirlerini, tärlerini biziň ýaş gyýyt gelinlerimize öwretmekde size de ulul üstünlüklerin ýar bolmagyny arzu edýär. Janyňyz sag bolsun. Şu toporda ýenek ýerlerde işläp, zähmet çekip, şulara halipa bolup başlaryna durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehriban doganlar, hem men ýanymda Sumar halk folklor toporynyň medeniýet işgärleri biziň halipalarymyz, gyýyt gelinlerimiz, gyýjagalarymyz otyrlar. Bular biziň gadymy döwürdäki şul magtumul etrawynyň öz tebigatyna mahsus, öz däp desturlaryny, edim gylymlaryny, urp adatlaryny öz içinde jemleýän bir näçe folklor çykyşlary bar. Gelin gepleşýänmiziň şu ýerinde Sumar halk folklor toporynyň ýerine ýetirmegine, folklor çykyşyna tomoşa edelim. Türkmenlerin kadasın, yar yar yaralli. Öňden gelýän ýoldasın, yar yar yaralli. Dans etmeni çağırın, Türkmen gelin gyýdaryn. Yar yar, yar yar, yar yar yaralli. Gelinler diýene, He, gaýyn ýenelerimiziň toýda oýnaýan öleňlerini oýnaýalyňmy? gelin oýnaýan. Dağda köprüğün üstünden tayip düştüm iyicecan. Parmaklarımı kaysırdım, mahmol biçtim iyicecan. Mahmol biçen parmakla dürüş demiş iyicecan. Aman bilen maralcan, periş demiş iyicecan. Nay nay na, ninni nini, nay nay na, ninni nini. Ağam dırıv, kıngırı dırıv, ağam dırıv, kıngırı dırıv. Ağam dırıv, kıngırı dırıv, ağam dırıv, kıngırı dırıv, ağam dırıv, kıngırı dırıv. Gıdıl gıdıl horozlar, harmannadır yar yar. Öğlenmedik yiğitler, armannadır yar yar. Ağam dırıv, kıngırı dırıv, ağam dırıv, kıngırı dırıv, ağam dırıv, kıngırı dırıv. Ay berekella! El bokçama, el bokçam, deryadan geçen bokçam. Deryanın oğlup taşı, yengemin kalam kaşı. Yengem gelsin göreli, alın saçın daralı. Alın saçı kim olsa, alkını kuppa uğralı. Hamal, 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 hay berekella. Ahamal, ahamal, aha aha hamal, ahamal, ahamal, aha aha hamal. Ağaç başından arım, düğünde intidarım. Öldürsünler koysunlar, solağdan söver yarım. Ahamal, ahamal, aha aha hamal, ahamal, ahamal, aha aha hamal. Gül güldür köylüğüm, güllün akır bileğim. Yar üstüne yar söksök, yarılmaz mı yüreğim. Ahamal, ahamal, aha aha hamal, ahamal, ahamal, aha aha hamal, ahamal, ahamal, aha aha hamal. Hay berekella! Ağırdulan mekani, ağdı bir mukami. Yurdum alan yalkani, vatanımda toy bugün. Yurdum alan yalkani, vatanımda toy bugün. Yar yar yaralli, yar yar yaralli. Arkada sayesinde günlü toydur yar yar. Arkada sayesinde günlü toydur yar yar. Mehriban doganlar, döwrürap gepleşýänmiziň täze sanyny biz Balkan welaýatynyň Magtumul etrawynyň ýaz edip size ýetirýär. Ha, men häzirki oturan yerim
Magtumul etrafynyň gerke dowasy dünýä edebiýatyny görnükli ýyz goýan Dany şahyrymyz Magtumul Pragynyň ýaşap geçen owasy. Daha gerçine singen Dany şahyrymyz Magtumul Pragynyň dünýä akyllarynyň keşfini ýakyndan Sinanyňda ýakymly duýgulary başdan geçirýän Dany şahyryň daga singen ajaýyp keşfi bu ýerde ýaşaýan Gerkez owasynyň agzy bir ýaşaýjylarynyň ruhuny ruh hoşýa, ilhamny ilham hoşýa bu ýerde ýanglanýan aýdym saatlaryň hengem owazam üýtdöşük. Mehriban doganlar biz döwra pepleşigimiziň bu gedek sanyny Balkan welaýatynyň Medeniyet merkezinde ençeme ýyllar bäri ajaýyp aýdym saallary, folklor çykyşlary, tans çykyşlar bilen halkymyzyň toý bayramlaryny bedäk gelýän Summur halk folklor toporunyň çykyşlaryny size ýetirýär. Geliň mehribanlar gepleşigimiziň şu ýerine de Summur halk folklor toporuny zähmet çekýän medeni işgärleriniň ýerine ýetirmegine biziň gadymy döwürde ene mamalarymyzyň gyýy durmuşa çykarlanyna üme işçän pursaty ýerine ýetirýän aýdym saallaryna diň salalýan.
İýilleri bar, diňli, soğuk suly, ter öleňli, iyili hökleň, ady meňli, ol söwer ýardan aýrylym diýip Magtymyl Bragynyň goşgy bentlerine waspi getirilen meňli gyýdyň ýaşan ýerleri, geden ýerlerini ýaha dedende bu ýerniň gözelligi Magtymyl Bragynyň meňle ýatap beren kümüş şaýsepleriniň kökünli ýüzüniň ajaýyp gülýakatynyň gözelligi gözüňde canlanýar. Bu ýerniň öwsýän dağ şemaly meňli gyýdyň başynaky gupposynyň şaýlary bilen bäs edýäni meňdege mehriban doganlar bu ýerniň gözelligine gözellik goşýan meňli gyýdyň gözelligini özüne singdirip onuň nädinden assa basyp uuz basan ýerlerini onuň edep ekramyndan özlerini nusky edinen Magtymyl etrabynyň medeniýet merkeziniň Summar halk folklor toparyna zähmet çekýän gyýlarymyz bu ýerde aýdym aýdýalar, läle kakýalar. Çeşmeyildir o düşür yalkımı. Meňlijan, geldiňizmi gyn? Howa gelnece. Anny hal gelnece. He? Bu köýnüň owadanlygyny ipek parça köýnüň nesip etsin. Sag bol Meňlijan. Bu köýnügi maňa Çowdurhan dostum Magtymyl bilen çynmaçyny gidenne getirip berdi. Şeýle masal. Toyda giymek nesip etsin anny hal gelnece. Sag bol Meňlijan, sag bol. Anna hal gelleci, çeşmenin boyunnu lele hakıp bereydi. Ay meňli. Maňa da doganym Magtymyly hindi ýurduna gidenne çeýnek sowgat getirdi. Wi, şeýle masal. Seniň hem sowgadyň nesip etsin diýýärjan. Taňry ýalkasyn meňli. Meni gura arayara dügelerin şemaliya. Meni hayran eylediye daýyedin owadyya. Lele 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 cana cana lele lele cana. Meňlijan, seneme täze kökölli ýüzük takynıpsyň welin. Onu haýsy berýär ýatardy. Aýtsana Meňlijan. Aýtsana Meňlijan, aýtsana. Meniň üçin ýüzük gaşlap, söýgü dessanyn bagyşlap, köňlüne şygyr taraşlap, süzi sady, zergärisin, gyýz ýüreginiň bossanysyň. Afir dağdı, soğu dağdı, gayasını şığır okan, kadim garri qoğuklardı, oğluluktu, oğluk var.
kan. Azadinin yolun geçen Mevitinin son için Şuni didağı yandıran Bulutsuz yağmur yağdıran Sumur koydu sığır yağdır Mingli gıydı destan düzün Gümüş bilen kaşlar koyun Barmağına yüzük takın Lele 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 cana Aydın kıydır lele cana Olamaz mı ki? Qıyırlar gelirler. Magtumul Şahirama medresen tamamlap gelipdir. Şeylemasıl. Döwlet Mehmet Abadynyň Oradgul ejenin döwletli gapysyna uludan toy tutulýar. Yürüň qıyırlar toydy, şygyr dinläliň. Yürüň. Halkyň milli däp desturlaryndan, edim ulumlaryndan, folklor sunuwatundan, folklor eserlerinden, tan sunuwatundan tehodaçan döwrörap köpleşýänmiziň täze sanyny biz Balkan welaýatynyň magtumly etrafynyň summar halk folklor toporunyň ajaýyp folklor çykyşlaryny, folklor toporuna zähmet çeken halifalarymyzyň, gyýyt gelinlerimiziň aýdy misallaryny, olaryň ýerine ýetirmegini bir näçe folklor çykyşlaryny ýadyk edip size ýetirdik. Biz şu pursatda bize şular ýaly milli gymmatlyklarymy, däp desturlarymyzy, meden mirasymyzy halkymyza gaýtaryp, dikeldip berip, halk içinden toplap, ösüp gelýän ýaş nesillerimize ýetirmäni, bize ähli wagtda ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdarymyza köp sag bolsunlarymyz aýdýas. Goý Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadaly Gahrman Terdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary wetlensin. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet tugunyň güni bilen bütün türkmen halkymyzy, milli liderimiz Gahrman Arkadağymyzy, hormatly prezidentimiz Arkadaly Serdarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Mehriban doganlar, gepleşiklerimiziň inniki sanlaryny görüşýänçek biz siz bilen hoşlaşýarys. Goý halkymyzda elmydama her bir türkmen ojagyna çağajyklarymyzyň gülküsi, eni hudesi ýanglanyp dursun. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýylymyzda halkymyz diňe asuda awadan agzy bir parahat durmuşda agzybirlik höküm sürsin. Gepleşiklerimiziň inniki sanlaryny görüşýänçek biz siziň bilen hoşlaşýarys. Hoş sag bolun. Agayır meňli, Mahtumul sana näme diýdi? Qoýsana gyz sorasan. Garajykdagyň etegi kuşlaň ketegi. Şeýle ýar bolanyň uçmakdadyr otagy. Hani qıylarcan inni bolan bolsaňyz, gelin bir sellem gözel obamyzy basp edip şatlanalyňmy? Hatar gözeller, hatar iyiler güzerdi. Güzeri doktorucu, öyümüz kayda güzeller. Öýümüzi derýan gaýrasy, geýdik dururly begresi. Begresimin nagşy, miňde summar naryna, summarın kenaryna geder kuşlaň sürüsü. Hindistan için
Şahir atam Maktum Ulu, dünya dolu şan şöhradın, arka dağlı serdar bilen, arşa gallı beyik atın. Arka dağlı serdar bilen, arşa gallı beyik atın.